Eskerler İsa'nı hökümet sarayına eltip, tutuş koşun toparlarını onun daşına üşürdüler. Onun egnine kırmızı don, başına tikenden öğrülen täç giydirdiler. Yaşasın Yahuduların paçası deyip onu kızgın karşılan boldular. Başına tayak bilen urdular. Üstüne tüykürdüler. Öňüne dize çöküp ona secde eden boldular. Onu maskaralanlarından soň kırmızı donu egninden çıkardılar da öz egin eşigini giydirip haça çüýlemäge äkitdiler. Şol wagt Kirineli Simon adly bir adam ekin meydanından gelýärdi. Ol İskender bilen Rufusun kakasydy. Eskerler onu tutup İsa'nın haçını götürmäge mecbur etdiler. Olar İsa'nı Galgota, bu kelle çanak depesi diýmegi aňlatýar, diýen yer eltdiler. Onsoň olar İsa'nın ağırlarını kemeltmek üçin ona mür garlan şerap ödürlediler. Emma ol içmedi. Sonra onu haça çüýlediler. Kime näme düşerkä diýip biýje atyşyp, onuň egin eşigini özara paýlaşdylar. Onu haça çüýlenlerine ir sagat 9'dy. Depesindäki 70 ýazgysynda bolsa, Yahuduların paçasy diýip ýazylgydy. İsa bilen bile iki garakçyny hem haça çüýlediler. Olaryň biri İsa'nın sağ tarapynda, beýlekisi çep tarapyndadı. Geçip barýanlar başlaryny ýaýkap İsa'ny ýaňsylaýardylar. Olar: "Päheyde welin, sen ibadathanany ýykyp 3 günde saljakdyňa. Indi haçdan aşak düşde özüň halas et" diýerdiler. Ýolbaşy ruhanlar bilen Tövrat mugallimleri da İsa'ny hut şunun ýaly maskaralap biri-birlerine. Özgeleri halas etdi. Emma özünü halas edip bilen o. İsrail'in paçasy Mesih. Goy, häziriň özüne haçdan aşak düşdün. Biz hem bunu görüp iman edeli, diýerdiler. İsa bilen haça çüýlenenler de ona söýýärdiler.